Salam, hormatly yurttaşlar. Bugünkü hepden jemi söhbetdeşligimizi esasan iki tema barada alıp barmakçı. Olaryň birinjisi yurdun daşyny bolup geçen gaty bu siyasi waka. O barada düýün şol 6-njy günkü soral jogap gepleşigini saparagy bilen kemini doğrurak aýdyp berdiler. Men indi bir gysgaça şu barada pikirimi aýtmakçy. Ol hem ýanky Halkara Jenaýet Sudunyň Gagada ýerleşýär rübi. Halkara Jenaýet Sudu rus diline MUS diýip atlandyrylan Международный уголовный суд. Ine şol Gagadaky sud karar çykardy. Şol prokuroryň karary bilen tutup Putin'i Gaga sudyna getirmeli we oşa taýda ýanky çağı ogurlugyny bildirilýän günä bar, şoňa jogap bermeli. Bilşimi diýäli Ukrainada çok ýanky son bir ýylyň dowamyna 24 fevraldan bäri 22-nji ýylyň Ukrainanyň basyp alan territoriýasyndan orsiýet şo territoriýada ýaşaýan ilatyň esasan çağalaryny orsiýete çykaryp başlady. En atalarynyň arazylygyna garaman nerdediginen bilen bir topar adam şu konu çağalarynyň ýöne şo çağalar orsiýete çykaryldy we olar rus dilinde, rus mekteplerinde rus terbiýesini almaly, rus propagandasynyň esasynda da ulanyp ösüp soňra orsiýete hyzmat etmeli. Ene şunu ýet bilen orsiýete çykaryldy bilen halkara kada kanunyny laýyklykda, düzgünnamalara laýyklykda adam ogurlugyna girýär. Demek ulçulugyň bir formasy bolup durdy. Türkmenleşdirip aýtsa. Ene şoňa garşy halkara Jenaýet sudy iş goýdy. Putiniň garşysyna ýene-de bir aýal bar. Şol çağalary alyp çykan Ukrainadan orsiýede ene şu ikisi jogap berdi. Aýtmalyda başlanyjy bar. Indi Putin Ýewropa döwletleriniň hiç birisine garaç dünýäde ösen döwlet bar bolsa şolaryň hiç birisine çykyp bilmeýär. Gaýtada Hytaý, Eýran, Demirgazyk Koreýa ýa Afrikanyň 3-4 san döwleti ýa Belarus şular ýaly ýerlere çykmasa indi başga ýerde çykan ýerine onu saklanyp halkara suda tapşyryljak gaga. Ine bu bir demokratiýaň, bu bir adalatyň uly ýeňişi diýip hasap etmeli. Ine boldy. Indi Putin öz aýagy bilen özi gapana düşdi diýip aýsagam ýalňyşmar. Sebäp bu munyň 20 ýylda edip beren hokkasy, görkezýän siýasy oýunlary, ähtiýarlanlygy, beýleki öňkü Sowet Respublikalaryň häzir şu neçeli penjesini saklap oturmagy, şu taýdaky siýasy rejimleri özü isledigçe çalyşyp ýa özüne gerek adamla gelýänçe halkyň içinde dowul ýaratmagy ýa uruş şertlerinde öğretmegi, ya şu devletlerin territoriýasynyň birini basyp almagy, bu Orsiýadyň soňky 20 ýyllaky praktikasy alyp barýan işi, onuň ýol başçylygyna Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putindir. Bu elbetde utlanmaly, mübareklenmeli, karar kabul edilen karar, men pikir edýän bu kararyň ýa-ni oň şärikleri bar, ýurdun öz içinde Orsiýadyň daşyny aklar bar, öňkü Sowet giňişligindäki. Şol sany biziň atalogulymyzdan bar, öz halkyna şular ýaly zulüm görkezip oturan. Bularam sanksiýalara düşer, bularam Gaga sudyna baraýmaly. Oňa da ýeterlik material toplanyp dur, eýýän bar, ýöne galyny ýetirler, wagt gelende bularam eger halkyň elinden sypyp diýeri galyp bilseler, onu Gaga sudyna barmaga ýetmäge bularda mümkinçilik bar. Gysgaça şonu aýdaýyn. Bu meseleni elbetde her gün her bir adam öz pikiresini ölçerip döküp deňeşdirip görmeli, barlap görmeli. Sebäp biziň aňymyzda şol sany meniň hem aňymda men Sowet zamanyny doglan çağı, Sowet zamanyny ulalan ýigit, Sowet goşunyny gulluk eden esker, şol Sowet terbiýesini alan adam ýa Sowet Soýuzyna hyzmat edip ýa şoňa kasam içen adam biz
öz döwründe şo içine gaýnap oturan gazynyň içinden daşyna çykmamysan biz bilmänir. Bir Orsiýadyň nähil agalyk siýasat alyp barýanlygyny. Sebäp bizde şo döwür ta ýurdun daşyna çykýança hiç ýyly mümkinçilik bolmady. Alyp Orsiýadyň siýasatyny beýleki döwletleň siýasaty bilen deňeşdirmek üçin ýa taryhy bolup geçen wakalary şu anygyny bilmek üçin, hakykata düşünmek üçin beýleki döwletleň, milletleň, alymlaň, taryhçylaň ýazan kitaplary bize el ýeterli bolmady Sowet Soýuzyna. Şonuň üçin biz bir gün adam ýaly bolup ýaşapdyr, bu mankurt ýaly. Ene ýaşasyn ýa-ni kommunistik partiýa, ýaşasyn Sowet Soýuzy, ýaşasyn biziň iň uly akyllar we paýhasly ors halkymyz, ors doganymyz, ors agamyz diýip ene öz jellatymyzy alkyşlap geldik. Bütün halk bolup. Şolaryň içinde menem bar belli bir möşwerde ýa belli bir mukdarda. Elmedam diýip aýtmaýyn ýöne gatykän gördüm şol ýaşan döwrümde bolup geçýän bir topar beýadalatlyklary. Özüm şo Rus imperiýasynyň ýa ors agalygy tarapyndan türkmenleri edilýän sütemiň bir bölegini men öz egnim bilen maşgalan çekdi 30-njy 40-njy ýyllarda. Men özüme de bir çeti ýetdi, adalaty görmedim men şol döwletde. Soň olaň kommunistlaň alyp barýan siýasatyna dene daşyndan seredip ene şol parlamenta baramda bulan iç ýüzüne açyp görmek maňa meýesser etdi. Ene şondan soň men Sowet Soýuzyny da ynanamak, Sowet taglimatyna da ynanamak, Ruslaryň bize dogurlyk göz garaýşyna da ynanamak. Sebäp bularda diňe bähwet ýaty biziň adamyz elmeden bir 2-nji, 3-nji derejeli insanyň diýmän mahluk hökmünde tutuldy. Baran boldy, çurka boldy, biziň adamyz biz kolhoznik bolduk. Olaň söz bilen aýtsak, obada ýaşap beren ors görmersiňiz hemmejik şäherde kondisionerli jaýlarda döwlet işlerini o aýlykly güllükli ýerlerde işläp geldiler. Türkmen bolsa ene iki günden gum savurup 70 götürme obalarda kolhoz meýdanlaryna zähmet çekdi. Çağalara mene şoň ýalyna şol batgaly palçykly ýollardan okap ene alanylmam ýok, ýeten derejede ýok şeýdip nesilmen nesil çüýredip geldi biziň halkymyz. Inni şuň kun şol Türkmenistanyň üstünden agalyk edip oturan diktatura bardy. Biz Gurbanula diktator diýip, Gurbanula görkezme berýärler bar. Ýagny ýaly. Ine şolar inni şuň kun Türkmenistanyň gyra çekilmäge bir şert berdi bize. Şol şertten Putinin iş başyndan gitmegi, Orsiýadyň agalygynyň diňe bir Türkmenistanyň da Merkez Aziýa ýa-da öňkü Sowet Respublikasynyň hemmejin üstünden sirip süpürilip taşlanmagy. Şol sany beýleki Warşawa ýa-ni bileleşigine girýän döwletler bar, Polşa diýdi, Germaniýa diýdi, Wengriýa, kän bilen adyny alsaň Rumyniýa, şu daş döwrekde Bolgariýa, şolaryň hemmesi ozal Sowet giňişliginiň golasynydy. Indi şolarym doly azat bolmak üçin, Putiniň basyşyndan diýilmek üçin şu rejimiň iş başyndan gitmegi derler. Bilem hemme rejimiň ýemesi düýbi gelip birleşýän ýa sepleşýänleri Putiniň ady we özü edýän hereketi bilen baglanşykly bolupdy. Şonuň üçin bu arada giňişleýin gurrun her bir adam özü düşünmeli, gurrun etmeli, ýok ekrana çykmaýan bolsaňyz ana öz pikirinizi islendik saýtda, islendik adamyň çykyşynyň aşagyna öz kommentinizi ýazyp bilersiňiz ýa öz pikirinizi aýdyp bilersiňiz. Sebäp şunu bilmeňiz, düşünmeňiz gerek. Sebäp biziň bir toparmyz, haýny Orsiýet gaty güýçli döwlet, näme ýadro ýaragy bar, aýny bular hiç kim ýeňip bilmeýär diýen şol bir Sowet zamanynyň galan şo öňkü döwlet barýarlyk bolup görünýärdi. Ýok, ýok, ýurtdaşlar, ynanaýyn. Olar ýaly güýjem ýok, Orsiýetde radym ýok. Ýöne biz onu mahabatlandyryp öz ýanymyzdan güýçli hasap edipdir. Güýçli bolýan bolsa şu neçeli öz güýjüni görkezerdi. Olarda güýç ýok da haýbat bar. Diýdim zorluk siýasat bar. Bu howu. So ýeme ejide ganym bolmaklyk bar. Bilim hakykat. Özünden güýji pesi hemle salyp uruşuglan edip ýerini basyp alyp ýa şonuň ýarasy baýlyklaryny öz hasabyna geçirip oturan Orsiýet bar. Ne hakykatdan hem şol. Ýöne Orsiýet
ay güýçlümüş nämemiş. Ine SSR güýçlüdi da ine men size bir anyk mysal getirein. Dünyada iki tane karşılıklı duran iki tane güç vardı. Biri Amerikan Birleşik Ştatları, NATO yararlığı, beyleki Avrupa bilen, beyleki kaptalladı yine SSR, 15 tane respublikası ve daşındaki satellit yankı ağzak geçenim sol Polşa deydi, Rumınya deydi, Germanya deydi, Çekoslovakya deydi, Vengriya, Bulgarya solan hem meclim o da harbi bileşikte durdu da SSR bilen. Ene edil bir günne çüýrü agaç ýykylanýar, ýykylyp gitdi. Şol daşynyň el piçkim ýykynak, öz-özünden ýykyldy. Ýoksa bizden güýçli döwlet ýok. Den döwlet, ina Amerika bar. Ýöne Amerikadan bizden şol ýadro ýaragymyz 2 çösse köpdi. Dünýäni ters pyrlandyryp oturan SSR bardy. Ene 2 ýylyň içinde öz-özünden ýykylyp gitdi. Onu halkam ýykanak, özü ýykyldy. Ine Russiýadyň ine müttedi ýetdi. Men şo da uray diýdim. Ulyny ýykyp, kiçini saklap bolmaz. SSR ýykanam ýene de ortlaryň özü. Şol öz agalygyny etjek, ýöne beýleki respublikalara özüne kömegi uğratjak, olaňkyny özüne aljak, özünden işdat gitmeler ýygyny. Şoňmy? Ene şo siýasat üçin onsoň olaň arzulary her birimiz özümiz bir şah bolary, padşah bolary, emir bolary, ýa-ni respublikalaryň ýolbaşçylary bar, şoltaryň orta ýanklary. Bularym her birisini özlerine orsiýetden aýrylsak, bir han bolar, sultan bolar, öz özülmez öz ýakamyz bizim üstümizden Moskwa ýok, etjegimiz eder diýip geldiler de. Olar halka azatlyk bereli, ýa halkymyz bilen bilelikde batgadan çykaly, ýa azatlyga ýeteli, ýa demokratiýany goýraýly düşünje asla ýok. Olar hiç birisiniň kellesinde häzirim ýok. Ýöne Moskwa olardan elini çekmedi. Putin'in komandası şol erbedin getirip koyýar. Niýasym şolaň wassaly olan şol golasynaky otur kersen getiri. Gurban olandan ümmetten, ondan ümmet gurban olandan beter on kellesi araban demesi ýa tigriýa jygyllap duran oğluny getirdiler. Ahir pyndan şermenden. Ine şular ýa ýol başçylar gerek. Putin'e Orsiýada. Ona şolam üstü bilen İslamik döwleti ýa milleti dolandyryp bolýar, ýa gul şekline saklap bolýar. Şolam edip otylar. Indi şol zaman, şol era, şol guruluşy ortadan aýrylmaly. Siz nähil düşünýän bolsaňyz ýurtdaşlar, şunu öz bahanyňyzy berin, öz düşünjäňizi berin, öz pikirinizi aýdyn. Şonu siz özüňiz bir dogry dürüst netije gelip bilersiňiz. Ay görel oly näde, bular näde diýip ortada ýatmak bir akyllylygyň alamaty däl diýip düşünýänler. Ol başdan sowmaklyk bolýar, ýa türkmeniň şol jahennemçiligi bolýar. Onu etmeli. Biljek bolalyň, düşünjek bolalyň. Sebäp soňra inniki guruljak döwlet mehanizmi siz gatnaşmasaňyz ýene de beýşik bor, çüýrük bor, awat bolmaz, ýene de diktatury döremäge mümkinçilik bolar. Şu zatlara ýol bermezlik üçin şu günden hemme zada sizin taýýarlykly bolmagyňyz gerek. Taýýarlykly bolmagyňyz üçin ilkinji nowbatda düşünmegimiz gerek. Bolup geçen, daşdöwrüňizde bolup geçen prosesler. Ya ýagdaýlary. Ene Putin'le bağlanşykly şonu aýtjak boldum. Ene ýurduň içine geçdi. Gaty gyzykly zatlar bol, başlandyr. Ve ene aýyň 10 şu martyň 10 Watan Satan programasyny uly takyrdy bilen görkezdiler. Ene Türkmenistanyň milli nämesi, men ozal aýtdym şo söz gaýtalap oturma, ýöne liderde. Şol geldi aýnäme ine sadaka verdi, ine 3 tane ýa-ni medisina guruluşynyň fabriklaryň medisina binalarynyň guruluşyny ene Gap İnşaat adly Türk firmasyna oňa ýol başlaty Ahmet Çalyk şoňa gowşurdy. Şoňa önanly ene bäşi adamlyk onkologiýa merkezi gurulmaly. Ýene näçe adamlyk ýa-ni bir diş ýemesi klinikasy gurulmaly, täze enzamly, täze döwür enzamy bilen öpçünedilen. Ondan çağalar üçin pediatriýa merkezi gurulmaly. Şu üçüsiniň hem guruluşyny Türk biznesmeni Gap İnşaat firmanyň ýol başçysy ýa-ni
Ahmet Çalga'nın yanıp özü çıkış edip aytdy. İdyanın yana da sol adamları yığnap Türkiye'den bir topar molla müftü selleliğini getiripdirler. O yani Hazreti Ömer mescidine çıkış ediyor Türkiye'de diye sol vefat bolan adamlara sadaka veriyor. Türkler bilen doğruluğumuz iki devlet bir millet aynı ağzına geleni samrawatı. Ne diye şoňa diye öz yazan kitaplarından kazanılan gonorar diýmegim kazanılan pulu galam hak tölenýär. Şoňa sadaka berýär, bu gidip ýatan yüzlerçe adamy şu taýda nahar berýär. Wagt işi gaýdan sen bir kitabyň ýüzüni ýa gatyny açan türkmen barmy şu taýda? Ýa okap şondan netije çykaran türkmen barmy? Aýdyn maňa ýurtdaşlar. Belki men ýalňyş ýanrym. Barmy içiňizde şuň çykaran ýaýadan kitaplaryň soňuna çeli hiç onany birini okap şondan netije çykaran ýa şonu satyn alan adam barmy arany? Ýalana ýok hiçna. Boş takyrdy. Şu satylanan bolsa döwlet edaralaryna, büdjet edaralaryna size 100 sany kitap şoň muzdy şonça tölemeli. Okasyn, okamasyn hajatany dollarsyn ol öz işleri ýöne şonu töläýmeli. Ine şey dilip haram yol bilen kazanılan pulu şu mescitte oturup halala urjak bolýar. En gynançly ýerim şu taýda Gurbanoğlu çykyş edeni aýdýan. Ene diýe Türk dogurlamy şular ýagdaýa düşdi, ejir çekdi. Biz ilkincilerin biri bolup diýe Türkiýe dogurluk elimizi uzatdyk. Yalan, ýene bir gezek yalan. Ondan şonuň şu aýdan ýalanyny o Türkiýeden gelen kellesi selleller bar mollalar. Şolarym şey diýip tasdikleýär. Howa Türkmenistan diýe şu ilkincilerin biri bolup bize gelip diýe dogurluk goluny uzatdy, kömek etdi diýe. Vatandaşlar, yurttaşlar, gördüňiz-de özüňiz 6-njy, 7-nji, 8-nji fevraly çelli Türkmenistanyň gelen zat ýok, enen bir gezek ýok. Bir samalyotyň suratyny görkezdiler, ol nira uçdy, nira gonni, Türkiýe mi, başga döwlete mi, gonan bolsa näme getirdi, hani ýüküň ady, hani hasabaty. Soňundan aýtdy, bir näçe sany doktor getiripdirler, olaryň ederi işini bilmän ýerine gidipdir. Ine bar kömegi, ilkinci kömek edilen sanowyny ýa-da spisagyny Türkmenistanyň ady ýok. Hani dura arhivde Türkiýe telewizionynyň arhivini, döwlet edaralarynyň arhivini teredin. İlkinci kömek edilen içinde merkez adyany alsak, ine Gazakistan bilen Özbegistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, ýöne Türkmenistan ýok. Birinji gün ýa ikinji gün ýa üçüncü gün soňundan bir ýerlerden bir hepdeden 10 günden soň plan zat oňuň ady bardy, özü ýok. Ilkinji diýe mezbur zerur bolan zatlary uratdyk. Näme uratdyk? Ady, sany, puly, gymmaty ýokmu? Yalan. Näme üçin edilip otyşy? Onuň şoň yalandan şol ýanky Türkiýeden gelen mollalar diýme, mollasy mokla tasdiklap otyr. Howa ilkin jogap gelen biri şoldy. Düşnükülle, kim pul töläse olar şoň kuşluk. Ene bilen dini ýemesem ynanjam şoň ýaly, ýa berkligi. Ene şu arada Mahtumul atamyzyň bir aýdan oşusy bar ýanky. Döke başlady diýip, ýeme gömülli derýalar, ýykylly dağlar, yetimler göz ýaşyn döke başlady. Orromsadan bolan haramhor begler ýurdu bir ýanyndan ýyka başlady diýe. Ine şu Mahtumul atamynyň 250 ýyl odalaydan bady häzir şu näçe bilen maňlaýymyzda dur. Ine şuň körejim şol. Şu taýda ine şuň şol mescide ýygnanyly bardy, ýene birje seterni aýdyp berin, badyr şu taýda näme diýer? Wahay, dilimin ucundady. Häzir ýadyma düşen aýdarmany. Bolýa. Şu seteren bar, şu taýda mollaly barady aýdylany. Niçe mollan okan ilmi hebesdirdi. Demek şu bir näçe mollan okan ilmi yalanlar, günädir, ýazypdyr diýer. O meşhur kunnar şol mescidde ýöneşip oturaldylar, şonuň hem ählisi hebes hem yalançy.
Göz gırpman yalan sözler otylar. Özlerim mescitte otyr. Ondan şulan anan yan dinine durmagy mene utanýan dogrusyny aýtsam. Bu näme? Bu näil yalançylyk bolýar. Bu näil ikiyüzlük bolýar. Sen eger Allah anan yan bolsaň, şoňa yan beren bolsaň, lewziň arasy saklamaly. Eger sen lewziň bolmasa mescitte nä görünme, diniň içinde nä görünme. Oňa milliardlarça adam ak yürekden anan öz geleceğini, ıkbalini din bilen bağlap oturarlar var. Bula bolsa şu dini siyaset üçin ullanýarlar. Bizde sebäp ideologiýa ýok. O zaman SSR döwründe ideologiýa barda sosializmi gurmaly, sosializmden soň kommunizmi gurmaly. Biz şoňa bar ýasyp 70 ýyllap ertmediler, yetişmedik, barmadyk. Darga düşe döwlet. Soňra Niýazy tapdy altyn asr, Türkmeniň altyn asyry. Hani 2000-nji ýylda biz eýem şol ýanky Türkmeniň altyn asyrynyň göz başyndan bir zatlar eýem halkymyz peýdalanyp başlamaly da, ýanky her bir gapyda göleli sygyr durmaly, Mercedes maşyn durmaly, Türkmeniň döşüni aýşardyp bütün dünýäni seyran etmeli, seýahat etmeli. O Türkmen dünýä pytrady, ýöne iş boldap gitdi, çağasyny eklemek üçin, ýa maşgalaty saklamak üçin. Ýöne dinjalmak üçin gidene. O siyasetten gutordu boli, Gurban Guly ýa-da onuň ogly ikisini halka teklip eder hiç zat ýok. Düýbinden ýok. Ol döwlet adam üçindir diýe, ol haýsy adamdygyň adyny aýtmady boli, edýän hereketlerinden sen tutsa, şol adam Gurban Gulyň ogly, özü ogly maşgalasy, tohumy şular goraýjylar, we şular üpçün edijiler, ýa halky gemirjiler. Eli pagorly, pagorly, tayakly, dubinkly, awtomatly, beýlekli, şular üçin şol döwlet. O buların ähli jemgyýeti alamyzda ilatyň 1%-ni de ýetene. Galan 99 göteriminiň nä derejede ýaşaýanyny, men size aýdyp oturmaýyn, siz günnelik öz başyňyzdan geçirip otursyňyz. Şu zatlary üpçün etmäge zat galmansaň, siýasat ýöretmäge, ideologiýalar bolmansaň, din ullanýarlar. Yetişmeliginden gece günü din ullanýarlar. Ay Allah jan näme, ay Hudaý jan näme, ay näme, sen biziň padşahymyz, ay sen biz ömürlük, ay näme, ol bi Allahym näme diýe, o diýe ýamanyň beterden nämeden diýdi. Sizden maşga beter belada ýok, beter yamanam ýok. Siz özüňiz halky ezip oturan, halky şu güne düşürensiz. O kelläňi seller ýeňiň bilen sen näme bu ilmiň aňyry başyna ýeten weli bolýan. Bir sizin okan ilmiňizi taqdim eden mesela özüňiz boş kelle hemmäňiz. Siz şo taýda oturan sakkally selleri siz hemmäňiz obrazlaýyn dil bilen aýsa, ýa-da Peýgamber doğanyny birinin şeytanlar başa hiç zatda. Menki yalan bolsa çykynda subut edin. Haýsy biriňiz halkyň öňüne çykyp mawlasy, müftisi, işany beý ahuny, haýsy biriňiz çykyp azy hakykat aýdyp bildiňiz. 30 ýyl geçdi. Aýdym. Haýsy biriňiz. Onda siz okuyan ilmiňize özüňiz ynanýardy. Onuň siz şu milliardlarça adamyň ak ýürekden ynanyp oturan dinini zeper ýetirýän, ziyan ýetirýän, şikes ýetirýän. Şu dinin goloyuna barma diýal edýän akylly başly adamlar, ýa düşünýän adamlar. Siz gije günü ýalan sözler otursaň, kim sizin ýygyňyza düşer ýa kim sizin nesihatyňyzy eýerer? Hemmesi ýalan aýdýan zatlar. Şol Molla Omar mescidinde çykyş ederler ýa aýdylan sözler dinläp görüň. Ona sonra netije çıkarırsanız vatandaşlar özünüze gerekli ya değerli. Oğlum otur mescidin orta arasında yekeceğiz halimisin uçmakın akkışı yalı olup o ya da o orslarda yeme vardı erteki vardı neyme kaviyor samalyot diye yani uçuyan hali şonun üstüne otur da Ivansko Durachok deyip Ivan Samsung ine şol Ivan Türkmenin Ivan Samsung'ı ine şu kurban oluyor. Diniňim öz bir ýörelgesi bar, ykdykaty bar. Sen padşah bolanda da ahundan öňe çykyp ýa-da oturmalar, ýylyň içinde oturmalar. Ýok, şu zatlary
şu taýda da ýene de uly takyrdy bilen 3 tane ýemani getirýär. Ulu guruluşuk ene onkologiya merkez gurulacak veya şuda adamlık ya 80 adamlık bir diş protez klinikası gurulacak. Son ýene de pediatriya merkezi gurulacak. Bu gerek vardır. Men o gerek gallygy aýdymmy. Birincide nirde gurulýar? Ýene de Aşgabatyň eteginde. Beýleki oblastlarda hiç tat yok ya vilayetlarda. Sebäp o taýdan adamlar süýren ýene de Aşgabada gelmeli. Geljek mortahallarla para berip girmeli, para berip özüň görkezmeli, para berip özüň bejertmeli. Eger diýeri galsyn. Munun bir gara goýýar. Kime ynanylýar? Şu guruluşuk. Ahmet Çalık'a geldik. Ahmet Çalık kim? Beni SSR yıkılan nöwründen el iksany çemedan bilen Aşgabada söwda gelen oňjak söwdagaryň bir diýwaýsa ýalňyş bolsa o taýda Türkiýede bular ýaljy çynnek ýaljy firmasy ýa bar ýa ýok, bir ýylyna $50,000 ýa bar ýa ýok diýip aýtdylar da. Meniň anygyn barlak görmek ýöne men aýdylanyny. Ine şol gelip Niyaz Fasykön, men atam näme planym diýip, ine şondan bir topar padriatlar alyp Aşgabatda guruluşyk baryn edip 2000-nji ýylda 2001-nji ýylda berilen maglumata göre Türkiýede Türkmenistana var bir näse işini şular ýa guruluşyk alyp baran iň baý adam Ahmet Çalyk bolup çykdy. Onuň şol döwürki aýdylan summasy $1 milyard geçýär. Kazanan özcübüsün alany. Ene pikir ediňinde $1 milyard. O dillan satsa bir diýmek. Milyard diýmek onu köperdik görmeli. Enne men aýdýyn size. Şu SSR ýykylan gününden bäri 31 ýyl geçdi de. Şu 31 ýylyň dowamında Türkmenistan'da haýsy işde işlän bolsun, haýsy söwdan alyp baran bolsun, haýsy tijaret, şirket, edara näme gurnan adam bolsun, şolun ählisiniň ýygynçygyny birleşdirip alındy. Olar müňler çatdy, müňlerçe türkmen. Şolun ählisini alındy. Şol ýa-ni Ahmet Çalykyň Türkmenistandan çykaryp 1 milýardynyň ýartysy da ýokdy. Ählisini ýygnandy. Ine size däliden dogry habar diýilşýärli ýurtdaşlar. Teredin daşyndan gelmişege Niyaz şu zatlary berýär, ynanýar. Öz halkyna berene ynanana. Näme? Sebäp Ahmet Çalyk şu guruluşy 5 milyon bolsa Niyaz faýda 25 diýip berdi. 25 diýip berdi. O 5 milyona guruluşy berýärler. Ýene de 5 milyon senki diýip 10 mäşeýle men hasabymy hany o ýankydaşary ýurtdaky banklaryň birine geçirirsin. Meselem Deutsche Bank. Ya Kiprdaky banklaryň birine. Bolly oturdy. Pul gitdi ýetdi. Oňun goran zatlaryny inni men ýöneke ýaraýdym, onuň gepleşgende ýanky bir näme ýer titrese Aşgabat ýer bilen ýoksan tip-tekil boljak diýip. Ine şoň esas dünýäniň maňa maglumat geldi. Şol Aşgabatyň öňki Sowetski raýon ýa-da Sowet raýony ýanky etraby. Şo taýda gurulan ähli wysotgalaryň diňe ikisi ýa üçüsi ýer titrese yerine galjak da sebäp şolar ähli talapa laýyklykda gurulupdyr da. Olam şol şu taýda hökümet baş tutarlaryň özleri ýaşaýar ýa ilinçesi ýaşaýan bolmalar şol jaýlarda. Galany hemmesi 6 bal yer titremede çydap bilmeýär şu jaýlaryň guruluşyna gatnaşan awraýly bir adamyň aýdan maglumaty bar. Indi şonu subut etmek üçin bizden yer titreme garaşmaly bolýar. Näçe jaý abat galýar. Indi şu Aşgabatda edilen guruluşlaryň ene ýasanyň köpüsini gurany mene Ahmet Çalyk. Hanını göreli. Näme sabat galýar yer titrende. Özüňiz görersiňiz ýurtdaşlar. Şolong eden jenaýatynyň netijesini. Onu tamam, şu taýda bir moral sora ýüze çykýar. Ene Türkiýede yer titredi aýyň 6-syny. Fevral. Şondan bäri milyonlarça adam öýsüz, öwdarsyz galdy. Sen beýle milliarder bolýan bolsaň, beýle sen bir ady belli bir başarjan guruluşçy bolýan bolsaň, hana gitdi öz ýurduňda öýsüz, öwdarsyz galan watandaşlaryňa jaý gurup ber. He?
Ne görün var sen Türkmenistan'da? Demek bu tayda kazanç duygusu vatançılık duygusundan yüzeste müngeste yukarıdadır. Bulara pul bolsa bolýar, bu vatanım gerek gel, halkım gerek gel, hiç de. Bular hemmesi men bundan 30 ýyl ozal aýdyp goýdum. Şunun hakyky dollar guludy. Ene dollaryň gulu şular hemmesi. Ondan ulaşaktan piçeşek bok iman öwrener diýilse ýaly, ondan şolan edip beren jenayetlerini görüp, olaňa jogapkarçylyk çekilmeýänligini görüp, ondan petrakda oturarlar, şol ogurlugy edip başlaýar. Halis ogurlugy edip bilmeseler halka süýken halkyň eline akıjy emlägin ağlaw bilen, gorku bilen, ürkü bilen, törme bilen, urmak bilen, ýenşmek bilen elinden gaňryp alýar. Ene ondan bütün döwlet korrupsiýa, millet korrupsiýada otyr. Biri alýar, biri berýär. Ene şeýdip ýaşap oturan döwletimiz bar dedim. Indi şu zatlaryň hemmesi näme üçin guruldy? Tadyky beren boldy. Şol Türkiýe gitmek üçin gurban boly. Türkiýe baranda ene ýanky Erdoğan'ın önüne takdim etmek için. Inni bağışlan ol men sözdilme getirin ol her zat etjek şu Erdoğan'ın sırtına sabunysy da girecek bol ýöne öz janyny öz ogurlan milliardlaryny halas etmekçi bolup ine oýnap oturan oýuny şu o sadakanyň o halk üçin berene göz üçin hemmejik zat göz üçin edilýän zat özüni aklamak üçin özüň türkü doğan dostluk görkezmek üçin. Sen öz halkyna sadaka berdin mi? Haram zady. Ha? Çöp düýbi. Beýdip sen indi ol 7000 kilometr aňyrda oturan millete wah eder ýaly. Ha? Şoň üçin de sen ölüň bar, yaralyň bar, şu an sen keselli ýatarlaň bar. Näme üçin sen şolary kömek edin? Ha? Wah. Hey beçara halk maňlaýyn gara bolsa, o boljak lekin ine akmak sorar döwrany akylyň hayran ýan indi garadan seredip şu zatlar silä wotyn bar Türkmenistan bir bütöwi dälixany içine ýaşap oturanım şu dälixanyň pasientleri bolýar. Şu zatlardan baş çykar bilmeýän oturan. Ine gitti bardy o taýda men nädini Türk birligine girmekçi näme etmekçi men ne gazym satjak Azerbaýjanyň üstü bilen Kaspy deňizinden geçirjek Türkiýe satjak näme diýär ýan belli Putin kakasyň buny bolmasa erti ýykyljagyny. Inni barıp kime diýenjegini bilen, sırtyny kime diýenjegini bilen hakda ortadan aýtdy. Hytaý onu kabul etmeýär, Hytaý bilen Hytaý şu tak barsa Amerika bilen harçlaşmaly boljak da. O taýda dawa turur. Emma Türkiýe gitdi. Biz Türk birligimiz, dilimiz, dinimiz, nämämiz, görläkedimiz hemmemiz bir diýip. Indi seredinmi? Emma ýele usurýar. Eýlek öwrlediler ýarym sagatyň içinde. Girjek geldi. Hemme yerde yok biz bir taraf biz garaşsyz biz bular ýaly hiç bir emma döwletlerin birleşmegine garaşamyzak diýip. Garaşmaýan bolsaň näme işiň bar onda sen Türkiýede? Ondan galy berse de dün şol 6-njy günkü soraw jogapda taparagan keminen aýdan sözleri bardy. Gelecek şu türkü döwletlerin milletlerin bileleşigi bilen dolu bağlanşykly boljak. Biz eger özçük bolsak, hemmemiz bilelikde ýerden özçük bolsak biz bileleşämeli. İlkinji bileleşik näme? Aslymyz bar. Biz medeni bileleşigimiz bar, dil bileleşigimiz bolmaly. Esasy da häzirki dünýäde ykdysady bileleşik gerek. Biri harit satmak, harit almak, harit dolanşygyny ýola goýmak, turizm bar, rahan keşdelik bar, ýene bar, medisina bar. Garaken ara gatnaşyk saklamak üçin hökman bir harby saýy öwretmegimiz gerekken. Ýöne gerek wagty şular bir-biriniň arkasynda durmaly. Sapara bellek geçti. Ýewropa birliginiň döredilmegi. Menim şu üçin ne ýaşap otyryn şu döredilmegine näme sebäp bolanyny üstümizden geçirdik, öldürmüşümizde gördük. Nähil gurulanyny bilýär, nähil netije berip oturanyny görüp otyrdy. Bizim şular ýaly terde ýanky türkü dilli milletlerin bileleşigini isleýär. Ol bolur. Ýerde geç hökman bolur. Ýöne ony bizim döwletlerimiň başyna aky diktatorlar birleşdirip bilmedi ýok. Oňa halk boýun bolmaz, tabyynam bolmaz. Sebäp biz 20-nji asyrda ýaşap otyr. Informasiýany internetde basan ýerinde çykypdy.
Halklar hökman birleşer. Birleşmek istlegi var. Halklar oyanıp başladı. Seredin, türkü dilli milletler bir-birine kardeşim, doğanım, uyan, avlam, näme dip yüzlenip duranırlar. Süýji dil bilen. Sebäp bular boljak geljegi aňyp duýup başladylar, ýürekden sızýarlar. Emma şu dörek başlanjy hereketi eýerläp menmek üçin diktatorlaryň öz adyny geçirjek bolýarlar da şu beleleşik ýok bolmady. Bolmaz. Ganu sorsunuz ente. Halktan oğurlan, emlaklaňyz, milliardlaňyz burnuňyzdan sykyp ýygyna getirmeli bolsa. Hemmesine degişdi. Nirýerde türkü dilli döwletleň aýsy birine diktatura bar bolsa. Beýdip o diktatorlar o türkü halklar beýirmez, onun galawyny da barmy? Inni şu mahal dünya täzeden öwrülip başlady da ýa-ha biz hemmemiz demokratik şertlerde ýaşap insan hukuklaryna hormat goýup korrupsiýany ortadan aýryp ýaşamaly bol ýa-da globallaşan dünýäde başgaça ýol ýok ýa-da ýitip gitmeli. Ikiden biri. Inni diktatorlyň zamanysy bitdi, bu tordy. Men şeý diýip düşünýär. Başgaça bolup biljekler. Dünýä şonu görkezýär. Soňky 30-40 ýylyň taryhyny seredýän bolup, döwletler, milletler, ýurtlar ýuwaş-ýuwaşdan globallaşyp başlaýar, beýrek hormaty, syýlagy artýar, siýasy, ykdysady, sosial gatnaşyklary ösüp dur, beýrek serhetler ortadan aýryldy. Ene 28 döwlet emede Ýewrosaýyzda pasportyňdan sonra anakly, nira barýan, nira gelýär. Her bir döwletiň garaşlanyny ýok. Şoň üçin ene bizde bolsa etrapdan welaýete baryp bolar, welaýetden paýtagta baryp bolar. Türmede ýeýsem näme bu Türkmenistan? Ha, vatandaşlar. Ine şu hemme şu takırdyny urban ol. Şu baryp ema Erdoğan'a yaran şoň üstü bilen özüne gorlaw kömek almakçy bolup eden işi. Urban siýasy sahnasy ýa oýuny. Şoň üçin Ahmet Çalygam getirdi ol Aşgabatda ene 3 tane gidip ýatan din guruluşyny oňa berdi. Näme? Sen näme gurban olup 2007-nji ýylda ekrana çykyp eliň ukaskalyjy köşküň içinde ýa-ni eskileri guruluş emeler köşkleri ýa-emeler näme siz Türklere tabiin bolýan, Türkler gelip sizin gözüňiziň ýagyny ýadyp ukaskan şeýdip görkezýärdiňiz. Yani Ahmet Çalık gözüňüne tutup o beýleki ikincisi bilen bilelikdi. Ha. Enne Ahmet Çalık sana näme gözüňi ýerine goýmagy geldim ýa o beýlek ikinci garaňam oýup almagy geldim. Han jogap ber onu. Halkyň öňüne çykdy. Jogap bermersin, gaýratyň çatma. Ýöne halk senden jogabyny sorar. Enne ol günleri ene goloýlap geldi. Diktatorlar mewreti ötüp barýar ýurtdaşlar. Şoň üçin siz hereketten iyide galma. Herekete bereket diýipdir. Biz hökman hereket etmeli. Onluklaryňyzda öredin. Ýurduň içinde ene öz hereketlerinize başlan. Başlanyjy bar. Höwri köp bolsun. Şeýdip ene gyrmyrlan gyr aşar diýip barys bizim bir barmaly derejemizde ýa ýolumyzda. Şoň üçin näştaýda çykyşymy tamamlaýyn. Sebäp 40 minutda golaý bolup dur. Siziň wagtyňyzy almaýyn. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, ýurtdaşlar, saglykda görüşelim. Sag otur.